Bir näçe nodal döwlet gözegçiligindäki türkmen habar terişdeleri şöyle 76.600 çağanyň 1-nji klasa gitjekdigini habar beripdiler. Ýöne 5-nji sentýabrda şol habarlar düşündürüş berilmeden öýtgedilip, 1-nji klas okuwçylarynyň sany 2 hesse artdyryldy. Munyň bilen birlikde vilayatlanyň orta mekdeplerinde 1-nji sınıf okuwçylarynyň sanynyň barlygy başlandy. Hususan da yarım resmi online neşir Orient şöyle 1-nji sınıf okuwçylarynyň sanynyň 153.000 bolandygyny habar berip, öňkü habaryny birden üýtgetdi. Ondan öň 30 awgustda çap edilen şol bir maglumatda 1-nji klasa giden çağalaryň sanynyň 76,16 müňdügi habar berilipdi. 1-nji klas okuwçylarynyň bu sany Henide makalanyň browserdäki salgysynda galypdyr. Döwlet Statistika Komitetiniň web sahypasynda mektep okuwçylarynyň sany barada resmi maglumat ýerleşdirilmändir. Azatlyk radiosynyň şol web saýtda görkezilen telefon belgileri boýunça maglumat almak synanşygy netije bermedi. Türkmen medeniýetinde 1-nji klasa giden çağalaryň odalky 3 ýylyň görkezijilerinden 2 hesse azalandygyny görkezen sanlaryň peýda bolmagy bilen bir wagtda Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary okuw ýylynyň ilkinji günlerinde 1-nji klasa baran çağalaryň sanynyň epesli azalandygyny habar berdiler. Balkan vilayatyndaky habarçymyz Günbatar Sewetde uly şäherlerdäki mekteplerde 1-nji klas okuwçylarynyň öňki ýyllar bilen deňeşdirilende 40-50% az gelendigini habar berdi. Marda bolsa käbir sınıflarda okuwçylaryň sanynyň 20 hem ýetmänligi bir näçe ýyl odal başlangyç klaslarda 30-35 okuwçynyň bolanlygy barada ýerli habarçymyz maglumat berdi. Tomuz aýlarynda habarçylar 1-nji sınıfa ýazylan çağalaryň azlygy sebäpli mugallimleriň öýmegi aýlanyp mektep ýaşyndaky çağalary gözleýänligini habar beripdiler. Indi sewitlerdäki orta mekteplerde 1-nji sınıf okuwçylarynyň sanyny barlamak boýunça işler başlandy. Ýokary gözegçilik idarasy Balkan vilayatynyň mekteplerinde okuwçylarynyň sanynyň az bolmagynyň sebäbini anyklamak üçin barlap başlady. Dip Azatlyň Balkan vilayatyndaky habarçysy 5-nji sentýabrda gurrun berdi. Habarçylar geçen ýylda hem 1-nji sınıf okuwçylarynyň sanynyň epesli azalandygyny habar berip, Delibap vilayatynda 2022-23-nji okuw ýyllarynda 1-nji klas okuwçylarynyň azlygy sebäpli mekteplerde döredilen klaslaryň sany planlaşdyrylşyndan 3-den 1 bölek az bolupdy. Şol bir wagtyň özünde de Türkmen medeniýeti şonda geçen ýyl mektebe ilkinji gedek baran çağalaryň sanynyň 160.000 töweregi bolandygyny habar berdi. Türkmen portaly ýarym resmi neşir 2022-2023-nji okuw ýyllarynda 1-nji klas okuwçylarynyň sanynyň 159.772 çağı bolup, ýurt boýunça 1882 orta mektepde okuýanlaryň umumy sanynyň 1.574.000-den gowrak adam bolandygyny habar berdi. 1-nji sınıf okuwçylarynyň sanynyň şol öňküsinden 2 hesse azdygyny görkezýän sanlaryň peýda bolmagy ýurt ýylatynyň 7 milliondan geçenligi barada resmi sanlaryň çap edilmeginiň ýa-da gabat geldi. Türkmen resmiýetleri öňkülerinden esli ýokary bolan ýylat sanyny 17 ýyldan soň ilkinjide köpçüligi aýan etdi. Resmi maglumatlar jemgyýetdäki demografiki prosesleri aýan edýän köp sanly görkezijilere gabat gelmeýär. Mektebe baran çağalaryň we orta bilim alan uçurumlaryň sany şolaryň diňe käbiri. Şeýlelikde resmi maglumatlara görä 2022-nji ýylda ýurtdaky 1875 mektebi 82.000 çağa gutarypdyr. Deňeşdirmek üçin 2009-njy ýylda Türkmenistandaky orta mektepleri 115.000 okuwçy gutarypdy. Bu soňky 13 ýylyň dowamında mektebi ýylda gutaranlaryň sanynyň azalyp 33.000 adam kemelendigini görkezýär. Hökümete ýakyn çeşmeler ýurdun demografik kriziň botagatynda duranlygyny we hakyky sanynyň 2,8 million adamdan geçmeýänligini habar berdi. Ýurdun häkimetleri demografik problemany resmi taýdan boyun almasalarda ýagdaýdan aladalanýanlygyny gytaklaýan görkezýän käbir çäreleri görýärler. Hususan da soňky aýlarda gözegçilik edaralary şol sanda saglygy goraýyş ulgamynyň wekilleri aýallaryň göwrülliginiň öňüne alyş serişdelerini ulanmagyny gadagan etmek kampaniýasyna başladylar. Ýurtdaky işsizlik azyk krizisi we durmuş derejesiniň petelmegi köpleri çağaly bolmakdan ýüze bermäge mejbur edýär.